Türkmen radio. Eziz Türkmen radio diňleýjiler, nahili sagmysyňyz, salamatmysyňyz? Türkmen radio tarapyndan men Çary Tor. Agşamlaryňyz haýyrly bolsun diýip, Türkmen radio başlaýas. Türkmen radio tarapyndan bu agşam hem permaýşymyzam bar. Pakistan şäheri Lahurdan e, Abdul Jepbar Karkyn dostumyzyň permaýşyna. Abdul Jepbar dostumyz Pakistan Lahur şäherinden bizlere permaýyşlaryny beripdirler Aman Däliniň aýtmagynda. Türkmen radiodaky hemme dostlara salamlaryny aýdypdyrlar. Waleýkim essalam. Size-de Türkmen radio tarapyndan salam aleýkum. Siziň permaýşyňyza Aman Däli aýdymçymyzyň aýtmagynda mana şul aýdymy diňletýäs. Giň köksüňde seniň ýagty jahana geldim, Ana topragym meniň bir ogluň sana geldim. Aman Däli aýdymçymyzyň aýtmagynda Jepbar Karkyn dostumyzyň permaýşyna Bul aýdymy diňletýos. Inşallah Türkmen radiodaky bütün dostlara gelsin. Pakistandaky başga musapyr dostlara gelsin. Nirde musapyr dostlar bar bolsa Türkmen radio tarapyndan bul aýdym olara gelsin. Aman Däliniň Wetenim diýip aýt Aýtjak aýdymy hemmäňize gelsin. Inşallah tüýs ýürekleriňizden jaý alsa gerek. Eziz Türkmen Radio diňleýjiler sizler hem permaýyşlaryňyzy Türkmen Radio tarapyndan berbilersiňiz. Türkmen Radio mesaj ýazylýan ýerden permaýyşlaryňyzy ýazyp gönderebilersiňiz. Bu agşam hem Abduljepbar Karkyn agamyzyň permaýyşyna Aman Däliniň aýtmagynda bir aýdym sizlere diňletýos. Eziz Türkmen Radio diňleýjiler, Türkmen Radio tarapyndan men hem Çary Tor. Täze gelenler gaýry Türkmen Radio bar bolsa bul oglan kimkä diýmesin. Adymyzy her gelenimizde aýtmak zorunda. Bul agşam hem Türkmen Radio tarapyndan hemmäňize Hudaýaryň aýtýan. Eziz Türkmen Radio diňleýjiler hemmäňiz Hudaýarlaňyz Allaha emanat boluň sag boluň saglykda görşeli eziz Türkmen Radio diňleýjiler Türkmen Radiodan aýrylmaň sag boluň. Türkmen radio. Giň köksüňde seniň ýagty jahana geldim Ana topragym meniň bir ogluň sana geldim Yşkym ýüregimde kän damarlarda jaý alan Gelse duşman kast bilen tabşyrar men şirin jan Watanym meniň zerre topragyň kimi ýa Watanym meniň Kymatyňa ýokdur baha Watanym meniň Ýollaryňda janym pida Watanym meniň Watanym meniň Kynçylyklar gelip geçdi Watanym meniň Katra katra dürün saçdy Watanym meniň Orta gelsin sulhu açdy Watanym meniň. zar bol, Suwly-ýu aby şar bol, Ýaşa hemişe azat, Göger gülle bahar bol. Ýawar perzendiň Watan, Mäkäm dilbendiň Watan, Elmydama tiz bolsun, Ojakda oduň Watan. Watanym meniň, Zerre topragym kimýa Watanym meniň. Gymmatyňa ýokdur baha Watanym meniň Ýollaryňda bolsam pida Watanym meniň Watanym meniň Kynçylyklary gelip geçdi Watanym meniň Katra katra dürün saçdy Watanym meniň Orta gelsin sulhu açdy Watanym meniň. Giň köksüňde seniň ýagty jahana geldim Ana topragym meniň bir ogluň sana geldim Yşkyň ýüregimdeka damarlarda jaý alan Gelse duşman kast bilen tabşyraýyn şirin jan Watanym meniň zerre topragyň kimýa Watanym meniň kymmatyňa ýokdur baha Watanym meniň ýollaryňa bolsam pida Watanym meniň Watanym meniň kynçylyklary gelip geçdi Watanym meniň Katra katra dürün saçdy Watanym meniň Orta gelsin sulhu açdy Watanym meniň. Türkmen radio.